قال صلى الله عليه وسلم: لا تصر الإبل والغنم. رواه مسلم والبخاري. Ey Hudaýa peýgambere iman getirelle. Sığır satjak bolanda 2-3 gün önçäk ýa 1 hepde önçäk sagmany o sığırın emjegini çişirip ýakşy dyzdardyp süýli sığırat kökezjek bolup musulman bolsaňyz etmäň diýipdir peýgamberiň hakyk gaýtarypdyr. La tusarru etmäň bir işi diýipdir. Diýäni dowary sığıry 4-5 güllep sagmalle alyan benne sonram awuntun gözüňe döneýin nämenkilik be. 2 gün sonram 3 gün sonram aglawaty. Satyan adam haqqy bir ay 2 ay berdi eline. Ulaqan dawa ihtilaf o da iki musulmanyň arasynda. Qurbanlyk muga, Qurban aýyň awvelki 10 güni gaty teberrik muga. Qurbanlyk koyundan, sığırdan, geçiden, diyeden getirilýär. Kilolap da satyljak. Dinin, musulmançylygyň etme diýip Hudaý Taalaň etmelle diýen zatlaryndan oňa duz berip, kärrak garfyz berip, kärrak suw berip, 1 kilo ya 2 kilo agralacak ya agralacak del diýmek gaty bir Hudaý Taalaň ýokuş görýän zatlaryndandyr. We şu aýp peýgamberiň kafir kowmunyň etýän işlerini. Başarsalar bir musulmany bir neferi eziýet berjek bolup öz jübüsine bir zat giýirse boljak. Musulman adama zerer vermek ýadyňda bolmaýarsyn.